Seň bilen şol bar. Sähediň allygyň göni habar tutubermeli bratka. Podarka ýagdyraýaly-da saňa. E bum on bir elli men tiktokdan kän bir düşünemok brat. Zaman şeýle bir adamlar bilen duet ba ynan hiçiňiziň aklyňyza kelläňize gelmejek adamlar. Welin ýöne kim ba kim ba diýýärler. Daway şony aýtmaýarlar. Göwek ganym damdyryp ylgan depe. Bu gün ýatladym ýekän ýekän. Süýji ýatlamalar sende eken meň türkmenim. Entek iki ýaşlyja çagakam. Ädýän ädimlem çalaka. Giň gujagyňa çagyrýan meni türkmenim. Gözýetimden alysda düýbüň, Ene süýdi ýaly arassa düýnüň, Ata mertligini siňdiren ertiriň. Sen hossary ýesir ýetimiň, Taryhda yz goýan edebi uz boýuň, Myhmana taňdan uly diýip saçak duz goýuň. Buýsan ýigit, Watany söýmekden beýik duýgy ýok. Serik bolýa. Bu gün düşdüm ýadyňa. Indi gelesiň gelýärmi maňa wagt düşýärmi ýadyňa. Öň göwnüň ýetenokdy maňa Wagt düşdümi ýadyňa Indi gelesiň gelýärmi maňa Wagt düşýärmi ýadyňa Öň göwnüň ýetenokdy maňa Eý. Halaýaňmy ýa Karim diýseň halaýaňmy diýýär. Tapawudy ýok haýsyny diýseň bolýar. Diňe öňe bratjan diýýär. Spasibo. Salam aleýkum. Waleýkim essalam. Uçurum у моей подруги сегодня день рождения. Можете поздравить ее? Ее звать Инегулли. Конечно могу. Джаз. Энегюль, поздравляю тебя с днем рождения, желаю отдыха и наслаждения, чтобы ты заслуживала только уважения, и этому уважению только умножение. Дай Бог тебе здоровья. Baýly Babakow ýok. Пока ýok. Nurmuhammedow, amin brat. Täze ýyly näme taýynlaýaňyz? Täze ýyla ba bir zat bar. Şoň kysajygyny aýdyp bereýin, ana, gowy pikir. Zapewla. Hudaý saklasyn, nevozможно. Näz etjekmi? Это можно. Oýun etjekmi? Тоже можно, только baby, осторожно. Ana şo çykmaly nesip bolsa. Diňe üstünlik Döwlet Nepesow spasiba amin brat hemmäňize zaýemno Rossiýa waleýkim essalam Jez ne za što Daşary ýurtdaky studentler adamlar üçin haçan aýdym çykarýaň agam Pirnazarow ýesi poluçitsa poka bilemok owala Alla ýesi poluçitsa daşary ýurtdaky studentler üçin edil aýdym çykaramaýamda-da Men daşary ýurtdaky studentler üçin baryp aýdasym gelýär. Ýesli eto budet wozmožno, eger edip bilsem, ine men şony edesim gelýär. Men şo wot iminno daşary ýurtdakylar üçin baryp wot wžiwuýu aýdyp beresim gelýär size. Moskwa geljek dämi diýýär. Nesip bolsa ugrunda. Aýdymlar hit bolup diňleýärler Moskwada diýýär. Spasibo. Daşda geç ýazyn. Öz aýdymyňdan haýsy aýdymy halaýaň? Aý bilemok brat. Garadamak döner. Waleýkim essalam brat. Daşary ýurtlular üçin aýdym çykmaýarmy diýýär. Wot daş bilemok poka şto bir şoňa göräräk biriniň istoriýasy bolup biri zakaz etmese men daşary ýurda özüm çykyp görmänsoň näme diýip ýazjagymy bilemok. Haçan toý brat diýýär. Haçan wepalysyny tapamda brat. Konsert berjekmi täze ýyla? Nesip bolsa, nesibedir. Görmeli brat. Sankt Peterburga geläý diýýär. Nu daý bog bir Aýagymy ätlänsoň aýlanyp bolarmykara diýýän bilemok. Poka şto belli däl men ulam gürlemäýin owaly Alla eger bolsa edesim gelýä. Tursiýa geläý brat diýýär. Da bez raznicy Tursiýa tam neme Rossiýa, Belorussiýa. Men bir çykybilsem nesip bolar. Rostowa geläý adam, Rostow na Donu. Haçan öýlenmeli agam? Haçan wepalysyny tapsam? Garaşýan ol aýdyma diýýär. Aha. Haçan konsert? Aý bilemok. Nýu Ýorka gelseň habarlaşaý agam, gapym açykdyr diýýär. Sözüňe sag bol brat. Kazana gel diýýär. Nesibe brat. Waleýkim Serdar. Men okap geçen Moskwa gelmäkäň çислony aýtgyn brat. Aha. Wolgograda gel diýýär. Aha, kyn görmeseňiz Tumar bir zat ýazypdyr. Baby you twin. I'm not English. Mara geläýdi. Nu Mara toý zat bolup gidip dur na toý haçan agam diýýär. Haçan wepalyny Woroneže geläýdi. Nesibe. Bilýäňmi bilen nawerno ýok paka bilemok. Wepalygy tapmak kyndyr-laý. Sen aýtma brat. Iň gowusy Moskwa. Kazana gel diňe türkmen ýörän ýeriň diýýär. Daşda. Türkmen nirede bolsa-da Türkmen. Men indi nälik düşündireýin. Türkmenler nirde bolaýsyn şo taýyn özleri üçin Türkmenistan edýärler. Ana men şony gowy görýän. Türkmenmi? Türkmen erkekmi? Erkek ýaly türkmenmi? Ýok, ýazyk öýlenemok. Stambul bolsa hökman habarlaşdy. Aha, Russiýanyň bir ýerine gelýän diýseň diňleýjileriň barýandyram. Aha, Özbekde-de diňlenýäň sen brat diýýär. Döneýin. Salam aleýkum Nebitdagdan. Waleýkim essalam. Agam Nýu Ýorka gelseň habarlaşaý. Aha, özüm maş aljak diýýär. Agam ýaşamany öwretdiň aýdyp beräýdä. Bolýa. Özüň-ä ulgamda, maňa-da ýatdy. Gürleşýänleňňi men bir biläýmäýin, olar sorasalar tanamok, ýedi ýatdy, olar meni tanasa men namysdan öläýmäýin. Içiň-ä et ýyrtýa, daşyňam zyna, köpe göz gyrpýaň, howadan syrap, kän söz ýykýaň, menem samsyksyrap, ýadadym mundan. Çekiljek gyra. Özüňe nesip etsin eliňe düşenjesi, diýeniň peýdasy ýok, boş bolsa düşünjesi. Meň indi ýekäm bar, menem oň ýekejesi. Seňem ýekäň bar ýöne sen oň näçenjesi? Süýtden agzy bişen, suwam üfläp içýär, görkezeniňi görjeksiň, onam bilýäň özüň. Akmaga akyl bermek ynan ýüregime düşýär. Men-ä ýadadym, kuwwat galanyny aýdaý özüň. Türkmenler islendik ýurtda diýýär. Wot Mähri Rejepowa dogry aýtdy. Aý sag diýýär. Bolýa. Ýa salamaleýkim gül ýaly söýsün her kim seni pul ýaly nejis jan ýaly jan ýaly ine şon ýaly saňa seredýäniň gözi degip dur gep edýäniň gepi gelip dur gyýbat gep temp berip dur o-da saňa diňe keýp berip dur şoň üçin respect to the whatsapp eý respect to the whatsapp Respect size what's up efirdäkiler. Aý sag. Mekan Goşunow. Ýok brat, estagfurullah. Men azan sesine garaşyp otyryn. Azan gygyrsa ertirime durmaly. Göresim gelýär eje diýýär. Ýa ýaradanym Hudaýym ejemiň elin tutaýyn kömek et. Ynam men bar zada taýyn öz käbämi gujaklaýyn rugsat et. Ýa ýaradanym Hudaýym ejemiň elin tutaýyn kömek et göresim gelýär Ynan men bar zada taýyn öz käbämi gujaklaýyn rugsat et göresim gelýär eje Salam eje bu gezek men ýazdym sen maňa ýazmakaň Sen ýeke dälsiň, men ýeke dälkäm ýanyňda sen makam. Siz yz ýazmyşyny bura, prosti.